Bağabas Bağxanasy Ahal vilayetiniň Akbuğdy ýetramynyň Bağabas şegerzetine bina edildi. Bağabas Bağxanasyna saglyk dikeltmek üçin sagaldys we bejer usullary giňden ulanylýar. Härki Tomus basynyň dowam edýän ahyrky günlerine nowatdaky zähmet ruhsatyna çykan bagtyar raýatlarymyz bir ýerde diňjalýarlar. Şol wagtyň özüne saglandy keldiýärler. Bağabas Bağxanasyna aeroterapiýa, geologiterapiýa, bezeriş, mineral suwy, fizioterapiýanyň usullary we başga-da şifaxana bezergileriniň täze usullarynyň bir näçesi bar. Bağabas Bağxanasy raýatlarymyzyň demarş ýollaryny, nerw kesellerini, ýürek we damar kesellerini bejermek üçin öňüpdirilendir. Şifaxana anyklaýyş we maslahat beriş, balneoterapiýa, palçak bilen bejeriş, howuz hemde spa bölümlerinden ibaretdir. Şifaxanany anyklaýyş we maslahat beriş bölüminde şifaxananyň bezergilerinden peýdalanýan raýatlara ýokary şertler döredilen. Raýatlar bu bölümde stomatolog, nevrolog, kardiolog, oftalmolog, EKG, UZI, rentgen hemde endoskopik barlygy ýaly lukmandyryň maslahatyndan peýdalanyp bilýärler. Raýatlarymyzyň bagtyar durmuşy jemgyýetimiziň we döwletimiziň ösüşiniň möhüm urugy bolup durýar. Halkyň awadançylygy, oň durmuş derejesini ýygyderli ýokarlandyrmak, beden we ruhy taýdan sagdyn, berk bedenini, aň paýha taýdan ösen ýaş nesli kemal getirmek baradaky arada Türkmenistana döwlet syýasatynyň aýratyn möhüm ugurdur. Garaşal ýurdumyzda adam jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatly hasaplanýanlygyny bilmek gerek. Şoňa görä raýatlarymyzyň saglygyny berkidip, dinja şertlerini gowlandyrmak uğruna ýygyderli alat edilýär. Saglyk döwlet maksatnamasynyň ýygyderli durmuşy geçirmegi ýurdumyzyň saglygy goruş ulgamyny hil taýdan täze derejä çykarmaga mümkinçilik berdi. Geçirilýän giň gerimli işleriň şäklerine puwdagyň düzümi döwri wagtlaşdyrylýar, innovasiýa tehnologiýalar ornaşdyrylýar, lukmançylyk kömegini bermeň usullary ýygyderli kämilleşdirilýär. Ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamaga, dürli keselleri anyklamaga, uýunlanmaga, härki zaman türkmen jemgyýetinde saglyk durmuş ýöregetini berkarar etmäge uly ähmiýet berilýär. Berkarar döwletimiziň şifaxanalar ulgamyny ajaýyp künjegin diňe bir özüne mahsus gaýtarylmajak orny bar. Bir yere gelýän adamlara gahrman akadamyzyň sowgat beren Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly ensiklopedik kitabyndan alınan dermanyk otlardan ýasalan şifaly çaýlar hödürlenýär. Öýül başly arkitektura 3 gatly aýak mermer binanyň töwereginde ýerleşýän ýaşyl meýdançada ýodajyklar we bastyrmalar göz öňüne tutulan, gezilen jetmek üçin goşmaja şertler hem döredilen. Mundan başga-da bu toplumyň şäherinde futbol, voleybol, basketbol, tenis ýaly sport oýunlary üçin sport meýdançalary, daşky baseyn we kafe ýerleşdirilen. Şifaxananyň esasy binasynyň ýanyna raýatlaryň rahat dinç almaklary üçin ählamatlyklary şertler bolan 2 sany 3 gatly bina gurulan. Bu binalarda ählamatlyklary bolan bir adamly goý 2 adamlyk otaklary bar. Dinç almak, saglygyny dikeltmek üçin şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip beren üçin bu ýerde dinç alýan adamlar türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Lokman Arkadamyda, şeýle-de hormat prezidentimiz Arkadaly gahrman serdarymyza tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini beýan edýärler.